57-nji jelese 95-nji ýyldan Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem musulman ogullarym, öten agşam elbetde bir asly bir mowzuny alyp gelýäs, ondan haryç başga bir mowzugyň üstünde gürrüň etdik. Indi heniz şol öňki sürgüni yhlasyň hakynda. Ol yhlas ki Allah tebarek we taala bizden şony isleýär. Yhlas ki Allah tebarek we taala şony medara kabulyýet edipdir. Ýagny az bolsun, yhlasly bolsun. Allah tebarek we taala şony kabul etjek bolýan diýipdir. Ala lillahi dinul halis. Gabatdan gulak asyň. Halys ybadat Allahdan çürim diýip. Ýagny nahalys bolsa Allahdan çürim däligi we Allah Taalanyň kabul etmeýänligi. Otam näçe zadyň yhlasy hakynda gürrüň edip gelşimiz, indi şu wagt şu mesaili içtimaýy bar. Jamaada biz 24 sagat ýaşaýas we muhtelif adamlar bilen biz berhord etýäs. We belki bizden kärräk siz berhord etýäňiz. Bize indi bir sakgally, selmeli bir Daş-töwereginde şaýat bir entek-bentek adam kep aýtmaga-da gorkýan bolsun. Çekilýän bolsun, ahun adam her nätseň. Emma siz näme size öňki dost-ýar, indi bir tertip tutunyp dursuňyz. Şu Allatagala bir razy etmeli, alyp barýan ýol hak ýol. Otam size, bize benesbet kärräk kep gürrüň gelýändir. Dükana barsaň, miwe-furuşlyk barsaň, ýene bir zada barsaň, Otam şoň jamaň gybalynda zenan oglanşok bilen, dost-ýar bilen, hatda öz oglanşoň bilen, hatda öz ene-ataň bilen ştada biz näpol berhurd etmeli. Ýöne äsl berhurd etmeli ki Allatagalany razy etmeklikden üçin şu Allah bilen Pygamber aleyhissalamyň yzyna düşmeli. Ýöne şu arada iki zat bizde şol berhurdlygymyzda beter bir möhüm zat. Şon Allah teberek we taala Musa aleyhissalam bilen Harun aleyhissalamy Ferowna garşyn iberende, şo Ferowna, Ene rabbukumul a'la, men siziň beýik Hudaýyňyz diýipdir şo. Şoňa-da Wekula lehu kawlen leýýina diýipdir. Kesiz gözde şi, men Hudaý diýip durana garşyn dawat bermäne barýarsyňyz, şoňa ýumşak aýdyň diýipdir. Süýjülik bilen aýdyň diýipdir, leallehu ýetezekker. Umyt bar ki aňlasyn hakyň nämeligini, ew ýahşa, umyt bar ki gorksyn ahyr agybatyndan. Ölenden soňra direltdi Allah Taala jogap bermekden. Indi biziň şu wagt tarap mukabylymyz jamaada dawat berme bolanda, düşündirme bolanda, berhurd etmeli bolanda, şoňa tefhim etme bolanda, ýa şondan ýüz öwürme bolanda, şo sen her näce diý, bular musulman. Firaun ýalak diýä ki, Firaun Faraone mesel 9 nefer mislik şoň 9-sy iddiaýy Hudaý edipdir diýdi şu biri. Şolar şu iddiaýy Hudaý edip duran adama Allah tebarek we taala şuňa ýumşak aýdyň siz diýdi. Onsoň biz şu öz jamaada hatda zenan oglanşaň bilen ne şu iki zat gerek. Bire yhlas gerek. Sen bir dilsuzi bilen keple keplände. Düşündirjek bol keple. Ýalbaryp keple şoňa. Şaýat şu wagt düşünmesin, geljekde düşüner inşallah. Emma şu yhlas eder goftar beter möhüm zat niýetiň haýyr bolsun, düşündirmek bolsun, ýeňmek bolmasyn ýani. Osam şu niýetiň dogrulygy bilen de ýene näme? Ýumşak kepleme şoňa. Süýjülik bilen keplemeli. Gatylyk da ki gatylyk kän peýda bermeýär. Gatylyk bir has-has özi käwagt adam gaty ýetýärler-a, käwagt o süňke ýetýär. Oňam sen hotba-hot kürden çykýarsyň, gatylyga-da girýän wagtlaryň bolýar. Ýöne umumy biz öz tertibi dawatymyzda şu dawatda hanawada bolsun, jamaa bolsun, her kim bolsun, şu iki zat meşhut bolmaly. Bir, yhlas bolmaly. Halys Allah razy bolsun diýip. We ikilenjiden-de ýumşaklyk gerek. We kulu leh we kulu linnasi husna. Allah Taala adamlara gawy aýdyň diýýär. We kul li ibadi yekululleti hiye ahsan. Aýt meniň bendelerime behterin suratda aýt diýýär. Behterin kelemäni aýt diýipdir. O näme diýip? Inneş-şeýtane ýenzegu beýnehum. Şeýtan araňyzda juda ýoklar diýýär. Şeýtan araňda juda ýoklar. Eger gaty aýtsaň, o sen süýjülik bolmasa, sen gatyňdan bar, ýüregi ynjyýar, hak gepde bolsa näme etýär? Şol ynjyp gitýär. Rabbukum a'lemu bikum. Hudaý gowy bilýär kimdir kimiň ýagdaýyny. Iýeşe ýerhamkum. Allah islese hidaýat eder, ew iýeşe ýu'azikum islese gümrah eder Allah Taala. O biziň elimizdäki zat däl. Biz bes keşi süýjülik bilen marahym, yhlas bilen dawat bermeklik gerek musulman dogan. Bu hantamamyz bolmasyn ki, jamada biz yhlas bilen aýdanymyzda-da, süýjülik bilen aýdaňda-da, şu hantamam bolmasyn ki, şu wagt kabul eder. Belkim soňram kabul etsin. Şu wagt hetmin boýun almaly diýen gürrüň ýok şuň. Şaýat boýun alyp bilmesin bu wagt. Şaýat aýanda-da kabul etsin. Şaýat etsin kabul etmesin. Ýöne biziň wezipe-i şer'imiz şu aýtmaklykda şu iki zat, yhlas bolmaly, bir-de mihrebani gerek, ýumşaklyk gerek. Ýogsam bar ahym şi bet eser goýýar. Bet eser goýýar. Osam seni diýen bir zat bar. Her näce ýumşak daýdaga sen. Ýene-de seni terde etýärler. Barmak çomatýar. Bu da batly zat ýöne. Ýöne şony gawy suratda aýdaňda şo zatlar azalmaklygyna sebäp. Onda-da seni şäherden çykarjak diýýärler ýöne o zady bar ýöne. Galel mele'ullezine istekberu min kawmihi lenuhrijenneke ýa Şuaýbu wellezine amenu ma'ake min karýetina ew lete'udunne fi milletina. Şuaýb aleýhissalatu wessalam pygamber. Aňrybaş ýumşak adam. Fesih adam, belyg adam. Beter akylly, fikirment. Aňyr we pygamber-da, ondan öň gören zat ýok. Bädez Huda, buzurg toýda. Hudaýdan soňra olakan pygamberler, pygamberleriň içinden biziň pygamberimiz. Şu şu gadar ýumşak dawat berse-de, süýjülik bilen dawat berse-de, yhlas bilen dawat berse-de, ýene-de şoň öňünde durup näme diýdi diýýär? Galel mele'ullezine istekberu min kawmihi. Soň öz kowumynyň başlyklary ki kafir bolupdylar, inkar edipdiler onuň alyp barýan ýoluny, näme diýdiler? Lenuhrijenneke ýa Şuaýb, eý Şuaýb, gat'en biz seni çykararys, wellezine amenu ma'ake, sen bilen bile iman getirenleri-de çykararys, nirden çykarjak o? Mesjitdenmi? Ýok, min karýetina, öz şäherimizden diýýär. Näme tagazaňyz bar? Ew lete'udunne fi milletina, ýa şu gadym ýolumyz bar, şoňa öwrülseňiz öwrüliňiz, Öwürmeseňiz-de, çykararys diýipdir. Eý, şu wagtky, şu wagtky zaman, taryh wagt tekrar bolýar-da, adamlar parh etýär, bilýäňmi? Şu zata bar gowy aňry bäri parh etýär. Şu eýni şu gürrüň şu, eýni şu gürrüň. Emma Adam ata ýere inende, Kul nehbitu minha jemi'a, baryň indi iniň ýere diýipdir Allah Taala. Ba'dukum li ba'din adu, badyňyz badyňyza duşman. Şu hak bilen batylyň mübarizesi şu Adam ata ýere inenden başlany şoň. Ta kyýamat çenli tökejek zady ýok. We meni sen her näçe ýumşak aýdanymyz bilen-de, mähribanymy aýdan bilen-de ýene musulman dogan şu zatlar nagozir bolýan zat. Ýani çäre ýok munda. Düýn-öňňin-de şu öz obaň içinde biriniň mulagatyna gidemde, şonda gaty aýtýaňyz diýýär-de. Men ýok gaty aýtmaň gürrüň däl men diýdim. Haky aýtmaň gürrüň diýdim. Munda her kim adamdan mezaç görýär, adam adam parh etýär, ahyret amaldan gatagrak, gatagrak görýärler bolsa. Ýöne sen ýumşak aýdanyň bilen-de diýdim, saňa diýdim, şoý welosipedem gaty aýtmapdyr ki, şäherden çykarjak diýipdirler diýdim. Ýa Baýjan ahun tagsyr kimin kötükde ýaşap ýakäm, şo Hudaýyň bendesi ýok diýende kötükde 50 ýyl tagsyr bolup gezipdir. Aşan ahun näre o? Ýa Amanly ahun näre o? Ýa palan ýok. 50 ýyl kötüň tagsyry şo. Hüjresi-de bar. Ol üç-dört hüjrede däl ki bir-birini tersleşer ýaly. Ýok. Ýekeje birçeden hüjre bar. O şo hüjreden näme ahun bolsa şo obadan, şo hüjreden ahun bolar. Tamam öz syrgylary. Birçe de iki däne gürrüň aýtdy şo. Ýuwaşajykdan Saýman üç gün bolmaly diýdi ha. Men Amanly ahuýa CD-de uranak. Bu jyk gyk çyk diýýär, ýöne ýuwaşjadan aý saýman üç gün bolmaly diýdi. Bir şu namazdan soň Kuran okyp wagty ýok daşy diýdi. Welwele turdylar. Kötüň özünde ha. Türkmen sähä odalylar. Kötüň özi bölek-bölek boldy şonda. Biz şoň üstüne gepýäs. Aý kagyz ýasa kagyz ýaz. Oň üstüne baram ony. Gyk çyk asy. Jüdegene şoň üstüne metjit saldylar. Şu dawa turup bar, şu dawaň üstüne jüdegene metjit saldylar aýrylyşyp. Men dedim, gaty aýtmaň gürrüňde, haky aýtmaň gürrüň. Onsoň aýtjak bolýanym, şi öz yhlas eder dawat, beter möhüm zatda, şu dawat beremizde, gürrüň edemizde, metjide garşyn çagyramyzda, ýasydan soňra gürrüňe garşyn çagyramyzda, ýa şi jelesaty halgy zikri islahy ki mahana bolupdy, nälekem şähriberde şonda hifte hije şähriber başlada, inşallah taala, şoň garşyn çagyramyzda, şi iki zat bizde bolsun inşallah. Näme gerek? Yhlas gerek. Halys Allah razy bolsun keplemeli. Şundan urýaňda sen palan dostum metjide baranak, palan dostum namazy bilenak. Sen şundan urýaň, niýetiň safly. Ýa Allah men seni razy etjek. Şohy gürrüň däl. Sen dogry pygamberligiň iş etmäne bolýaň. Allah Taala garşy dawat bermäne bolýaň. Sebäbi sen şu ýeriň ýüzünde nagadar adamly kepleýä bilýäň. Milliard ynsanlar bar. Şunuň her gaýsy kepleýä her günde. Dili ýokla-da kepleýä öz dili bilen. Dili barada kepleýär. Ony şu keplemeklik, şu kepleýänleriň içinde behterin kep kimiň kebi? Allah tebarek we taala şoňa imza edipdir. Haýsy kep? Behterin kep? Ve men ahsanu kawlan mimmen daa ilallahi. we amile saliha we kale inneni minel muslimin we men ahsenu kawlen kimiň kefi gowrak kimiň kefi gowrak mimmen daa ilallah ol bir adam ki Allaha garşy çagyrýar namaza garşy Kuran öwrenmäne zekat bermäne hijab raýat etmäne şi yslama garşy çagyrýan adamyň kefinden gowrak kep ýeriň ýüzünde Allah taala ýok diýýär we amile saliha özde başardygyna togalanyşyk kesip Bu däki halk aýtsyn öz etmesin. Wa kale inneni minel muslimin. Aýtýar, men wezipem, menem musulmanlaryň biri diýýär. Men bilýän, sen bileňak diýip aýdamak diýýär-de. Men etýän, sen edeňak diýip aýdamak. Men musulman, musulmançylykda-da şu bir wezipäň biri. Men-de şondan çem aýtýan diýip aýtýar diýýär-de. Başga bir tekepbur ýok ýani arada. Hawa, men bilýän, sen bileňak. Men barýan, sen bar. Ýok, bas. Wa kale inneni minel muslimin. Men musulmanlaryň biri men-de. Men Hudaý Taala şuny borç edipdir. Saňa näme diýýär? Maňa-da şo. Saňa, seň boýnuňa çütüm aýtmak, hop, biziň boýnumyza çüwüldi-ä şo. Biziň boýnumyza çüwülýän, biz ýatdan çykararly muny. Şuny ýatdan çykararly biz. Dine garşy dawat bermek, her kim bolsun-a, ahun mollasy ýoguň, garaçy bolsun, her kim bolsun, heleý erkegiň boýnuna dawat bermeli, çagyrmaly yslama garşy, diýanata garşy, sünnete garşy, bedgatdan daş düşmelimi, towhide garşy, şirkden kenara gaçmalymy, haýsy bir zada garşy. Ony kim kim aýtýar oň farz da şu bilen farz. Eý şu namaz okymadyk biz esas günah etýäs. Emma o bir wezipe ki biz jamada zähmet çekmeli. Şuny biz wezipe bilemzok. Aýtma maňa näme aýt. Ha maňa näme. Bir saňa düşüp seň boýnuňa düşüpdirmi? Şu boýnuna düşüpdir şu biz şon bilemzok boýnuna düşenligini. 40 farzyň öz biri-de, eý berader şygyrda 40 farzdan ýat bil. Her kişi birini ýat bilse ahyryn abat bil. Ýedi iman, bäş yslam, 12 farza namaz, üç gusul hem taharet hem teýemmüm dört ýyl. Birisidir emri märuf nehi münker işleri. Farz-a şo. Farz şo. Maňa näme, seň boýnuňa çüdümi, biziň boýnumyza çüwüldi, farz-a şo. Şuny aýtmaly-la. Kul hazihi sebili ed'u ilallah ala basiratin ana we men ittebaani we subhanallah we ma ana minel müşrikin. Sen dykgat et, ulamalaşy Ýagşa çagyryp ýamandan gaýtarmaklyk, jamaň gybalynda bolup duran günäkärçilik hakynda ehsas mesuliýeti zähmet çekmeklik şuny farz edip goýupdyrlar. Nireden çykarypdyrlar şu gürrüňi? Nireden çykarypdyrlar? Dogry, Kurandan çykarypdyrlar. Onda Hudaý Tagala näme diýýär? Kul eý pygamber aýt öz ummatyňa, Kul hazihi sebili aýtçy meniň ýolum. Ed'u ilallah men Allaha garşy çagyrýan. Ala basiretin bir ýagyn bilen çagyrýan. Ene we men ittebe'ani şu meň işim. We men ittebe'ani eý amene bi maňa iman getirenleň işi diýýär. Pygamber sana aýtdyr. Kul hazihi sebili aýtçy meň ýolum diýip. Hazihi sebili we de şuporunda ýani zalike sebili diýmedi Allah Taala. Eý pygamber aýt, şo meň ýolum diýmepdir ha. Hazihi sebili. Şu näme barmak goýupdyr ne? Şu meň ýolum. Ýol bellije. Hazihi diýipdir ondan. Sigy muannes getiripdir diýip. Hâzâ diýmepdir diýip. Hâzâ diýse boljakmyş. Häzihi diýipdir diýýär. Ýumşak, zenana sypatyny getiripdir diýýär-de. Näme diýip? Şu dawat işde ýumşaklyk gerek. Mähribany gerek. Häzihi, ine, ine, şi. Başga ýerde myka diýip berme. Sebili, şi meň ýolum diýýär. Sebil, sebilden alnypdyr diýýär. Sebil diýen ýagyn, ýagyş. Şi meň ýolum, dawat ýoly, namaza metjide garşy çagyrmak, şi bir ýol ýagyşa meňzedipdir. Ýagyş ýaganda, ýagyş näme etýär? Baryp ýagýar. Ýagyş ge durmaýar, aý adamlar men ýagyp durun, ýagyn gerek adam gelsin meň aşagyma. Bu jüre ýok, ýagyn gitýär, ýagýar. Pygambaryň işinde Allaha garşy çagyrmak barmaklyk bar, ýörimeklik bar, göçmeklik bar, gitmeklik bar. Biz-de hüjrede otyrys, hawa, adamlar gerek bolsa özi gelibersin. O özi geljekde geler. Emma pygambaryň tertibinde üstüne barmak bar. Kul hazihi sebili aýtçy ummatyňa, hazihi sebili şu meň ýolum ine. Ýagyşa meňzetsi. Näme ýol ýa Resulallah bi? Ed'u ilallah men Allaha garşy çagyrýan. Namaza garşy, namaz jamaata garşy, şerigata garşy, sünnete garşy. Meniň işim şi. Ene şi meň işim. Ala basiretin. Men bir ýagyn bilen çagyrýan. Ýöne geler geçer gürrüň däl. Men oturyp oýlandym, düşündim men ölenden soňra ýagyn kyýamat bar. We men şuny wezipe diýip edip durun. Men ýöne süralla bir ýöne ýagşy niýetde etseň et amaly, etmeseň etmeli däl. Ýok, ala basiretin men bir ýagyn bilen edip durun şuny. Ene, meň işim şu diýýär pygamber. We men ittebeani maňa taby bolanlaryň işi diýipdir-de. Şu farzlygyny şundan çykarypdyrlar. Soňra näme diýýär? Subhanallah diýýär. Subha we subhanallah, Allah pak. Näme diýip subhanallah diýen keleme täjjüp kelemesi. Bir zat geň göreňde subhanallah diýilýär yslamda. Pygamber şu ýerde öwreden zady bize. We subhanallah geň galyp aýtýar. Eý Allah Allah pak näme ýa? Näme geň galýar? Bu pygamberleň işi, şu pygamberleň işi bize berilipdir. Geçen pygamberler ki pygamber müçükde, soňra zor pygamber gelermiş, soňra pygamber gelermiş. Indi şoňa pikir et, 1400 ýyl bäri pygamber gelen ha. O şey hemme kafir bar. Şoňa kim zahmet çekmeli? Kim şoňa zahmet çekmeli? Elhamdülillah şuny ulama ehli sünnet şuny Baş bolanlarda Henefi mezhep şuny pikir edipdirler bilýäňmi? Jahana bir zähmet çekmeli. Ne gadar şu wagt kafir musulman bolýar. Muhtelif nahatlardan zähmet çekilýär. Ulakan bir ýerde şu jemaat tebliğ. Ýöne biziň aramyzda ony dogry mudiret edilmänsoň bar ahy külden bir muhri syýa bolguly bir başga bir zat mukates jemaat tebligy bir hereketi jahany ýa bir şu zady Pakistanda bar a o taýda mezhebiň gürrüňi ýok. Şafii-de bar, Maliki-de bar, Hanbeli-de bar, hemmesi bar. Gaýry mukallitler-de bar, Selefi-de bar, hemmesi bar. Onsoň o mezhepden gürrüň ýok. Fakat dawatdan gürrüň bar. Her musulman Yslama garşy çagyrmaly. Kurana garşy çagyrmaly. Subhanallah, Allah pak bize berlen iş näme? Ve ma ana minel müşrikin. Men men müşriklerden näme? Men musulman diýip etýän şuny. Men ne din diýanat diýip etýän. Onsoň şu taýda musulman dogan yhlas gerek dine zähmet çekmek. Eger yhlas bolsa, esergüzar bolýar. Yhlas bolsa, esergüzar bolýar. Emma niýetiň dogry bolmasa, o etekdäki ýatan zatlar bar-da, o etekdäkde. Eger şo taýda yhlas bolmasa, halys Allah razy diýip bolmasa, inäne hem şo uzak gitmeýän adam. Uzak gitmeýän. Bir sürü muşkilatlar tapylýar, narazylyk tapylýar. Oň senden Allahdan towfik alýar. Bir adam ýeke şo tähejjüd okaýar. Sen şuny bil, şol Allahnyň muhabbeti şo bende bilen. Bir adam ýeke sünnete mutabyk boljak bolup halkyň kemini çekip gezipýär. Şu Allanyň muhabbeti şi. Ýöne ýol uzak. Ýol uzak, muşkilatlar gelýär. Yhlas bilen özüne ýapyşmasaň, durup bolmaýar. Am hasibtum an tutraku we lemma ya'lemillahu allazina jahadu minkum Am hasibtum aýa güman etýärsiňizmi? An tutraku öz halyňyza goýlarmyka diýip diýär. Hawa-da biz iman getirdik ýa Allah, boldum indi. Welemma ya'lemillahu allazina jahadu minkum Siziň zähmet çekýän bilen zähmet çekmeýän belli etmesem, Allah menden el çekmeýän diýipdir. Welem yettehizu min dunillahi wela rasulihi walija Hudaý bilen pygamberden-de dust saýy penhanyda tutmasaňyz, onyňyzy belli etmeseňiz Allah sizden el çekjek diýipdir musulman dogan. Onsoň şuňa näme etmeli bilýäňmi? Behterin ýol şy. Hajat namaz okymaly, iki rekat nefil namaz. Beter muessir zat. Awwal-ahyr işiňi Allaha tabşyr. Iki rekat hajat namaz oky. We şoň yzynda owadan dogasy bar. La ilahe illallahul halimul kerim. Subhanallahi rabbil arşil azim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Es'eluke mewcibati rahmetik we azaime mağfiretik we selamete min kulli ithm vel ganimete min kulli bir. La teda'li zenben illa gafarte we la hemmen illa ferrecte we la haceten hiye leke ridan illa kadayteha ya erhamer rahimin diýip soram şu dogaňy aýt näme gerek. Ýa Rabbi Allah şuny aýt. Dünýe ahyret işimi saňa tabşyrdym. Men ahlagy taýdan, raftary taýdan, kerdary taýdan, goftary taýdan, maddy taýdan, mänewi taýdan. Ýa Allah meni hidaýat et. Men dogryň yzynda, maňa istigamet ber ýa Allah. Men sabyt gadam duryn, şu özünden diläp bar aha, bawer et bir tähewwül seň wujudyňda dörär. Şu Hudaý Taala işiňi salsaň bara. Şu Allah Taala özüne işiňi salsaň, maddy müşkiliň bar, iki rekat nefil namaz oky, ýa Allah ýalbar. Seň göze işiň näpon dogrulanýar. Ýöne rahe Huda diri zut dare, suhta suz nedare. Biraz daraň direň bolar, sabyr etmek bolar. Allah seň gümän etmeýän ýerinden açar. Sen otur-da müň däne gümän et, şundan gelse kelam bolar, mundan gelse kelam bolar, ýok mundan gelse kelam bolar. Müň däne gümän et, eger şo müň bir ýersi ki aslyň gümän etmeýäň, şo taýdan Allah Taala saňa ýol açar. Näce inşallah Taala. Oň şuny doga etmeli bolýar Allah Taaladan. Şu adam ýylandan gaçsa, itden gaçsa, ýolbarsdan gaçsa, şagaldan gaçsa nirä gaçýar bilýäň? Yza gaçýar-da. Emma Hudaýa garşy gitjek bolsaň, Hudaýdan gorksaň, fefirru ilallah, Allaha garşy gaçmaly. Özüne garşy gaçmaly şoň. Başga nirä gitjek sen näme? Şu özüne ýapyşyp, özünden gorkup gezmeli. Özüne ýapyşyp, öz aýdanyna görä bolup gezmeli inşallah. Näme inşallah? Bolsa inşallah her ýerde otursak, tursak, iki zat biziň ýadymyzda bolsun. Men Allanyň bendesi we men Allanyň dininiň namaýandasy. Sunan Beýhakide gelýär, hadys gelýär, Pygamberimiz aýdypdyr, Olar iki adamlary ýagşa çagyryp ýamandan gaýtarýarlar, şolar Allanyň halyfasy ýeriň ýüzünde diýipdir. Halyfy Allah, halyfy Resulullah, halyfy Kitabullah diýipdirler. Şolaryň dogalary kabul bolýar. Şu şeý diýip, onuň muny kebin çekip aýdyp beren adamlaryň dogasy kabul bolýar, geçen pygamberleriň dogalaryny kabul bolşy ýaly diýipdir. Şeýle bir dereje şeýle ýani. Şol pygamberiň şeýdip gelip ýaňy sen musulman dogan. Allah seni towfik bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.